Türkmenistan 16-nji 18-nji ýuly bayram Gurban bayramy bilen ýaşanýar. Adatly radiosynyň habarçylary Paýtagy Aşgabatda we Söwütlerde türkmen halkynyň milli bayramy münasibeti geçirilýän köpçülük şäherlerini, dawaralary we ýüşmeleňleri synladylar. Häkimetleriň etewançylyk giýişler bayramçylyk ýygnanyşyklaryna ýygnaldyrdy. Döwlet telewizioniýa 16-njy iýulda ýerden ýurdun meçetlerini okulan bayram namazlaryny görkezdi. Şeýle-de paýtaht Aşgabatda we Arkadaş şäherini hem de söwüt merkezlerine ak öý binalaryna geçirilen bayramçylyk tayarlanan taýýarlanan wideo reportajlary efire berdi. 16-njy iýuna gabat gelen Dünýä güni Gurban bayramy münasibeti ýurdun Zähmet kodeksine laýyklykda 19-njy iýun çarşamba gününe geçirildi. Çelelikte Türkmen sanlar 3 gün bayramçylyk berläp 4 gün dinjal ýarlar. Azatlyk radiosynyň habarlary öý çeşmelerini salgylanyp sewit merkezlerindäki ak öý binalaryna geçirilen bayramçylyk tabaralarynyň häkimetler tarapyndan öňünden sünnälenip meýilleşdirilendigini Davralarda çıkşı diyen aydımçıların sağınlarların şahiların ve alıp barıcıların sağınlarının öngünnen düzülüp Milli Xoğupçılık Ministerliğinin devişli yol başları tarafından tasdiklanan onu xabar veriyerler. Hükümet halktan hova tere üçün islendik üyüşmelen üç hakimiyetlerin bir gözövçlüğü ve qatışı astında geçiril yarı. Güç edaralarının bu gedek hem gurvan bayram münasibetli geçirilen çerelerin gurvan bayramı münasibetli deyip çeşmeler aýdyar. Sewit merkezlerine ak goý binalarynyň ýanyny hökümet gödäwçiligini oturduran hengirliklerden daşary raýatlar tarapynyň öz başlyk sallançaklaryň gadagan edildi. Maýlum bolşy ýaly Türkmenistana däp bolan edim gulymlara laýyklykda gurban bayramyna esasan ýaşlar, hengirlik uçýarlar. Adatlyk radiosynyň paýtahtda Kowarçy taşga bar şäheriniň bagtyarlyk etrawyny ýaşlar tarapynyň öz gurulan bir hengirligiň häkimet tarapynyň söktürlenýüni habar berýärler. Ýaşlar däp bolşy ýaly 90

Atlandırlayan yaşayış toplumunda takır ve tekiz meydanda öz başlak sallançak gurnadular. Yanış gerlere çeğe düşep avadanlaştırdılar ve yürüte tayarlık gördüler. Gurvanlığın ilkinci gününde erkek adamlar ve ayarlar, oğlon, gıydılar bu hengildiğin tövöreğinde üyüşüp, yana bir şatlanıp, ulu şovhün velen bayramçılık bellemeye başlaptılar velin, önkü ruhavad etrafının polisi işgerleri üyüşmelen geçirilen yani yere ulogda gelip yığınananlardan dargamağı ve sallançakların sökülmeğini talab ettiler. Sallançaklar meyletin sökülmedik halatında bu çeyrenin kuramaçlarının 15 gün möhlet vilen administratif tosoluğa hüküm edilecek dini duydurdular. Dip yerli yaşayacalat, gurrun verdi. Polisiya gat şunun arasyna yygnananlaryň arasyna kuly ýaşy adamlar ýaşlara yağışı ýüzlenip hökümet bilen oýun etmezligi, aýdylan bilen bolmagy ündediler diýip yerli ýaşaýjy köýdünin üstüne ýetirdi. Milletin guramalaşdyrylan hengillik çäresi dargadyldy. Üýüş bilen öýle oýuna gaýtdy. Tarlançaklary gurnan ýaşyr bolsa, bayramçylygyň ilkinji gününde hengillik tökmek işleri bilen meşgul boldy. Adatlyk radiotonyň çeşmeleri sewit merkezlerine hökümet gödäwçiligini guramalaşdyrylan konsertlerde ýerine ýetirilen aýdymlaryň sözlerini hem propaganda qavat qiatirilmagi ugrinna yoruyto tavsiriklarin berilinin aydiyarlari. Meselim, nusqoq sahirlardan Maltunguli Pıragyinin yadi Keminyanın din bilen mağli aydan sölleri, vatan soygusi, patsa ve padarlik gali düşünceleri yugurlup yutkodilli. Yazdilar ve alip barzilar öylerine yonunnen yadalip berilen novotsi sölleri okamali olular. diýp habar atdyk radiotynyň habarçylaryna näme şertlerde gurulýan döş bolan çeşmeler aýdyar. Türkmen halkynyň arasyna Gurban bayramynyň maýsy ýolup sadaqalar berýär. Märekeler guramalaşdyrylýar. Habar atdyk radiotynyň habarçylary ýurduňdaky sebitlerini, hojalyklarda guramalaşdyrylýan ýolbaşçy märekeleriň gurbanlyk hem hem häkimetleriň radaryna eýlenendigini habar berýärler. bu turda we etraplarda İçerişter ministrliginiň hem de Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri şeýle ýyşmylanlara gatnaşyp, ýlan taýsyna döwlet siýasatyna çapraz gelýän pikirleri urunmak bilen borşundurldy. Şelede yerli häkimetler ýa-da tarasyny gurban bayramy münasibetli eli ýuky hojurluklary maddi ýardamlar berýän guruply hojurluklary ýüze çykarmak we olaryň tayyarlamak taýýarlamak da sebäp bar boldy. Tebäbi olar ýaly adamlar garyp hojurluklary kömek görüp ýa-da tarasyny Bu ýagdaý bolsa häkimetleri kölege salýar. Di priyerli sin çadatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hökümet özüniň bir ruhsat amal edilýän islendik işe pursat mümkinçilik bermeýär. Hökümetiň ruhsaty bolmazdan bu tnamağa ruhsat berilmeýär. Di priyerli radiosynyň ikinji habarçysy beýleki bir şäher ýaşaýjynyň Деулит медия си юрдын ахри севттерны байрамчылык табараларнин улу руху беренттіге безсенен нигн айдияр. Бу айрамчылык кунлорнины, меалим ол шиялии халкымыз мусулмансилин гурванлик бермик борзин берза айдияр. Адамлар мал сойып садақа бериялар. Бир-бирин озогни варып, дуу тағам дадып, гурванлик садақаларнин qawul olmaqni dileg atyayalar. Дип, деулит медия си на эфире верлин бір Tüli televiziýasy jogoşgyny bayramçylyk çykyşlaryny milli lewaslarda dawaralarda orun alýan raýatlary görkezdi. Häkimetleriň gödäwçiligine goramalaşdyrylan dawaralarda dürli tagamlary taýýarlayan aşperler, götürtmelerde eli işleri bilen meşgul zenanlar, Aş oýnaýan çaýgylar ýaglygy towusy tanap çekdi ýaly ýarışlara gatnaşýan ýaşyr we sallançaklarda düşýän ýigitler we gyzlar görkezildi. Dövlet tabaralarına xamalı cemiyetin əxri ağzaları, yaşılı nesil, aqsaqqal qocalar, aqsaşlı enelər, yaş nesillər, yigitlər, qiyidlər, çuaqlar ulu ruhu vələn tüklən milli bayram xovasını emələ getiriyərdi. Yönü dövlet mediyası bayramçılık çəkləndirmələri, həkimətlərin etəvani işləri varə də xabar Bu aralıqda Natıq Radiyosunun Balkan Vələyətina qabarçı Türkman Maşşəhərinə ki, Sövdano Kotlarına bayramçılık nasib etdi xaritlarının baxalarının 25-65 vətörü mağarılığına yox olunan bazarına 1 kg daşary yurt alması 25 manatdan 38 manada, banan 28 manatdan 45 manada, apelsin 20 manatdan 36 manada gymmatlapdyr. Bu bazarda bayramçylyk günlerine yerli gawunyň 1 kg 18 manada, garpyň kiilesi 10 manada, käsir 16 manada, kartoshka 11 manada ýokurlany. Tuwy 25 manat ýokur heli tuwy 50 manat. Galiwerse bayram gününe hazır ýa-da şäherde agyr suwunyň kesildi. Elektrik energiýa hem günüň dowamyna 3 gezek kesildi. Adatyk radiotoruň Türkmenawa şäherine Kavarsyda kunnu Welaýatymyň wezipä merkezine Gurban bayramyna dükanlaryň agşam 20.00-de ýapylýanlygyny, 21.00 dan sonra adamlara köçe çykmagyny gadagan edilýändigini habar berýär. Şäherdäki şarikat çäklendirmeleriň täze adat bolşyaly aýdyňlaşdyrylmaýar. Ýylly habarçylar Gurban welaýet de, Günni Gurban welaýet de şu ýyl gurbanlyk sadaqalaryny berýän adamlaryň sanyny habar berýärler. Gurbanlyk berýän hojalyklar gatda ad gurbanlyk sadaqalaryny berýän adamlar mal söýüp garip hojalyklara paýlaýarlar. Adamlary ýüşürüp meäreke

Mür möcökler yeni de paytaxtın yaşayıcılarını bir mada ediyar, aşkabatta sarı garınca yayrayar. Adatlın havarçıları paytaxtaki trapların birinde tizlik ulan yayrayan mür möcöklerin dörödyen kıyınçılıkları var adı maklumat beriyarlar. Bakhtiyarlık etrafının gıpçak, herikala ve ruh havat yaşayış cahay toplumlarında bir gatli cahayların yaşayıcılarının alada sartiyar. Cahayın bölükleri şol şolsandı üçökleri tahtadan gurlan binalarda sarı garınca köpölüp öylerini yumrulmak hopun arttiriyar. Äzatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 17-nji iýunda şu ýaly gurun berdim. Taýgarynzy zaylaryň tahtasyny içinden iýip, çyýryp, üç öwünini çökmegine sebäp bolýar. Taýgarynça garsy ulanylýan himiki feristlilerin hyýry bolman, maddi ýagdaýy qanimet we mümkinçiligi bar goýuluklar zaylaryň üç öwünini söküp, tahtyny bölüklerine aýyrýarlar we diregini demir turbolary, demir burslary we beýleki demir gurluşyk enjamlaryny ulanyp tədədən qurmalı bolyarlar. Aşqavadın yaşayıcılarının aytmağına görə öylərini tədələmək həmə el yətərli dəl. Eli yoxa maşqalılar üçəqünün çökmək qovpının artıyanlıqına edib aladalan yarlar. üçögünü tədəlimə yağdayı olmadı kocalıklarda sarı qarıncı saklayan tağtanın içini kub, üçöğün çökmöğünü getiriyəri. Şol sebəbdən eliyu kocalıklar üçöğü yeri qaçmadiyalı pürslərdən ve kerpiçlerden dira qorub, üçöğü saklama uçin vaqtlayın hem bolsa çözü tapmağa sinan şiarlara. Di başqabadın yaşayacası gurrun verdi. Sarıqarınca tiz yayrayan ziyan keşmörmöcə qasaplanyar. <laughs> Agacı zahiliyan sarıqarıncalar dünya Dünya tecrübesinde halk hocalığına yılda milyardlarca dolarlık ziyan yetiriyer. Sarıgarınca batan binalara yetiyen ziyan bir neye çıvaklap göze ilmiyer ve sonra cahiler birden yumruluyer. Yurtta mör möcüklörün aşı köpölüp bilatın durmuşuna teyitir yetiriyen yagdaylarının bir neye varada ön kem khabar verilipti. Marivela etirin dürlü yaşayış birden köpülip yaşayıcıların durmuşuna ulu ziyan yetiriyenlik varada geçen yılın tomsundan veri xabar verilip geliyer. Geçen ýylyň agust aýynda Yurlutan ýetrawynyň Momata kengişliginde saary garınca köp sanly gojalyklaryň howly jaýlarynda basga yerli ýaşaýjylar şonda garınca hupyna garşy özleriniň çäre sözi häkimetlerden yardım bermek wara diýen haýyşlarynyň bolsa jogap sizga alanyňlygna diýip mörmöjüňe garşy özgüüjü bilen görüşmeli boldular. Yerli ýaşaýjylar dizel yangyjy bilen ýumak ýaly pidada täsdiatlanmadak çäreleri geçiriärler. Momata kengişliginiň ýaşaýjylary saary garıncalaryň owanyň 3-4 4 ýyl ozal peýda bolup başlandygyny we garynja watan jaýlaryň 2 ýylyň içinde daýlanyp ýumrulmak halyna ýetýänligini görüň berdi. Göz sari sary garynjanyň ýol öten etrawynyň başga ýerlerinde de tiýdi ýaýraýanlygy mälim boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary sary garynjalaryň diň öwür ýaşaýyş jaýlaryna däl eýitim döwlet edaralaryna şolsanda mekteplere de ornaşmagy derarly binalaryň gapylarynyň we penjereleriniň weýran bolandygyny habar beripdi. Türkmenistanda sary garynjadan başga da mörmöjöklörüň dürli görnüşleri wagtal wagtal ýaýra ýarmundan öň birä tahta bit we çekirtke ýaly möjöklörüň aşa ýaýramagy bilen bagly ýagdaýlaryň ençemesi ýüze çykypdy. Şu wagt Merkezi Aziýa çekirtka çekirtke görnüşi edilmedik derejede köpeldi. Gazakstanda, Kırgızstanda we Özbekistanda çekirtke hopuna garşy duýduruşlaryň berilýän wagtynda Türkmenistanyň owuçylyk resmiýleri hem çekirtke toduşuna taýýarlanyp başladylar. Türkmenistanın kronikasını eşirdin maglumatına göre 8-nji iýunda Owa hojalyk ministrliginiň başlangyjy bilen ýurduň ähli welaýetlerinde çekirtke çalyşlaryna taýýarlyk çäreleri başlanyp, gysgaly ýygnaklar geçirilipdir. Türkmen habar beriş serişdelerinde şu vaxt yali mörmöcüklerin çozmağı var adı düyüpten haber verilmedi. Bu meselani Türkmen resmileri hem açıq ağdamadı. Dünyanın yadra yaraqlı 9 dövləti 2023-cü ildə olara ünnalış çərət hükmünə olan anamın yokorlanmağının arasında öz yadra arsenallarını xas dövrə varplaşdırmağı doğam etdiriyər deyib, Şüvesiyanın Pikir Merkəzinin 17-ci yunla çap edən təədə Soğuruş doğurunun yaraklarının kim kimden sökülme uylen dünyadaki yadırı yaraklarının umumu sahanının ağırılmağı doğa medyanı hem olsa kaynansak da biz ulanırlıklı yadırı yaraklarının Saanyň ýyl saýyn artdyryňyny görüärsip, Stokgolm halkara para haççylyk barlaýyşlary institutynyň müdirini Dan Smith aýtdy. Bu tendensi görnüşüniň saklanjagy meňde ýarwy, ähtimâl e ýakyn ýyllarda has güýçlener. Bu adatdan näsary aladaly ýagdaýdyp ol söziň üstüne ýetirdi. Rusya we onun yarani Belarus şu ýylyň başyny taktiki ýadra ýaraglaryny ýerleşdirmek goýunça türgünleşigiň ikinji tapyryna başlady. Analitiklerin aitmaklarına göre bu Kremlin günvatarı Ukrayna veriyen golloğunu güyüşlendirmekten soğutma uçuyun ediyen tagarlarlarının bir böyle olup görünüyor. Yadıra yaraklarını yok etmek var adaki halkarı 17. yılına çap eden başka bir hatabatında olsa yadıra 9 devletin 2023. yılı öz yadıra yaraklı programmalarına cemi 91 yarım milyard doktorlara goray teri işte sarp edenini gaydilya. Mağulma çün edilsa, Zenevada yerleşen yaraqsızlanma komisiyasının aktivistleri 2017. yılda parahatçılık oyuncu Nobel bayrağına münasip bolubdular. Yadra yaraklarını yok etmek var da kalkarı kampanyanın getiriyen sahanları 2023. yılla 2022. yılla deneştirilene yadra yaraklar için karşılanan teli işçilerin 10-20 milyar dolarlardan uğrak artanlığını var kodiyya. Yadra yaraklar için karşılanan teli işçilerin yokorlanmağının 80 götürümü birleşen statların payına düşüyor. Abbasanın bu urdaki umumu çıktıcılarının mötsörü 51 yarım milyar dolar olup yadıra yaraklı beyleki urdların bilelikte diyen çıktıcısından hem köp boliyar. Abbasadan son in köp çıktıcı eden yurt hatay olup bir urdun yadıra yaraklarını eden haracatları 11 bütün 10-8 milyar dolar oldu. Rusya yadıra yaraklar için kent çıktıcı etmekte 3. olup bir urdun yadıra haracatları 8 bütün onun 3 milyar dollara vara var deb hasabatda edilýär. Stokholm halkara paraxatçylyk barlyklary institutynyň hasaplamalaryna görä, ýerleşdirilen 2100 töwerew ýadra ýaragy ballistik raketalarda ...yokor derejeli amal hüşgärlik ýagdaýyny saklanýar we bularyň täsin yali ýaly Russiýa ýa-da Birleşen Ştatlary degişli diýilip saklanýar. Emma muňa garamazdan Hataýyň hem käbir ýadra ýaraglaryny ilkinji gedek ýokary amaly ýagdaýyna, ýagny yani, söwüş ýagdaýyna getirilýän gaýdalýa. Stokholm halkara paraxyslyk barlaglary institutynyň maglumatyna görä, Russiýa bilen Birleşen Ştatlar bilelikde dünýädäki Ähli ýadara ýaraglarynyň tassan 90 götürümini eýe bolup durýar. Hasaplamalara göre Rusya 2023-nji ýylyň ýanwaryna kagaranyny amaly güýçlerde Çin bilen 36 ýadra ýaragyny köp ýerleşdiren hem bolsa, bu ýurtlaryň Harwet ýaşlyklarynyň gowrumy 2023-nji ýylda degişlikde durnukly bolup galyny meňde ýar diýip gödäwçilik gurluga aýtdy. Russiýa 2022-nji ýylyň fevral aýyny Ukraina garşy giň gürümli soň iki ýurtda hem ýadra ýaraglar meselesindäki aýdyňlyk Açı çanlık yağday pete qaçdı. Yadırı yaraqlarını bilelikdə ulanmaq ilalasının tögoluğun nəki çekişmələrin əkimiyyəti olsa yokorlarını deyib Istakolum Xalqarı Parahıçılık Barlıqları İnstitutunun 2024-cü yıllakı yıllık kasabatına ediliyə. Washington, Rusya ilə iki taraplayın strateki durnukkulluk kepleşklerini çoğu ve Moskva geçen yıl tədi start yadrı şertnamasına qatnaşıgını çoğu tuttu diyanlığını etti.